Ýalňyşarlar. Gaşyň soňy bolar ala. Ýuka geýnip çykma ýoly. Maýlarak gelen fevrala, mart diýenler ýalňyşarlar. Her kim ezber toýda tosty. Adam tapmak kıyın mor ýassa. Ýassa synalmadyk dosty mert diýenler ýalňyşarlar. Hosarlan ömrüň daragty. Alkyşyndan gözle bagty. Ele ataň garran wagty. Dert diýenler ýalňyşarlar. Petrak tuttum şoňy. İlgün söýür yumşaňy. Fadalan ýolunyň soňy kert diýenler ýalňyşarlar. Ýazgytdyr.